Salam mehriban tamaşaçylar. Eger-de siz seyahat etmek halayan bolsaňyz, telekeçilik bilen meşgulanýan bolsaňyz, logistika hyzmatlar gözleýän bolsaňyz, daşar ýurtlarda okumak ýa işlemek isleýän bolsaňyz, daşar ýurtlarda lukmançylyk hyzmatlarynyň peýdalanmak isleýän bolsaňyz, onlaýn sewda etmek halayan bolsaňyz, onda dünýä ulaw hyzmatlary hojalyk jemgyýeti size öz hyzmatlaryny höderleýär. Gelin innowatsiýa hyzmatlar hakda geňişleýin durup geçelik. Logistika kompaniýa Russiýadan, Türkiýeden, şeýle-de Ýewropa ýurtlaryndan islendik haretlary satyn alyp bermek. Dürli ýükleri, resmi namalary siziň isleýän ýeriňizde tiz hem ygtybarly eltip bermek hyzmatyny höderleýär. Size uradylan ýükleriň häzirki wagtda nerede ýerleşýäni oturan ýeriňizden onlaýn ýazarlap bilersiňiz. Şeýle-de kompaniýa ýükleri howpsuz gaplama hyzmaty hem ýerine ýetirilýär. Seýahat dünýä ulaw hyzmatlary müşterileriniň islegine görä dünýäniň islendik künjegini seyahat etmegi guraýar. Kompaniýa size uçar peteklerini amatly bahalardan satyn almakda, viza resmileşdirmekde, mihmanhana saýlamakda hem onuň tölegini geçirmekde öz hyzmatlaryny höderleýär. Dünýä ulaw hyzmatlary Dünýä belli Turkish Airlines kompaniýasynyň resmi agenty bolup durýar. Şonuň üçin bu awa kompaniýanyň peteklerini satyn almakda siz hojalyk jemgyýetiniň hyzmatlarynyň peýdalanıp bilersiňiz. Telekeçilik kompaniýa telekeçilere giň hyzmatlar toplumyny höderleýär. Daşar ýurtlarda mahawat hyzmaty, daşar ýurt laboratoriýalarynyň islendik önümiň barlygyny geçirip bermek hyzmaty, telekeçilik sergilerini gurnamak we halkara sergilerine gatnaşmak hyzmaty, daşar ýurt karhanalarynyň tenderlaryna gatnaşmak we konsulting hyzmatlary, gümrük resmi namalary resmileşdirmek hyzmaty, daşar ýurtlardan tehnologiýa hünärmen tapyp bermek hyzmaty, daşar ýurtlardan dürli mallar tapmak we getirip bermek hyzmaty, tohumçylyk we mallarçylyk hyzmaty, maýs turizm hyzmatlary, daşar ýurtlarda iş we okuw hyzmatlary, dünýä ulaw hyzmatlary hojalyk jemgyýetiniň kömegi bilen siz Türkiýe döwletinden okuw çakylyklaryny alyp, şeýle-de daşar ýurtlardan özüňize laýyk iş orunlaryny tapyp işe ýerleşip bilersiňiz. Daşar ýurtlardan lukmançylyk hyzmatlary siz kompaniýanyň üssü bilen Germaniýa, Türkiýe, Hindistan, Eýran Islam Respublikasy ýaly ýurtlarda lukmançylyk we hassahana hyzmatlardan ansatlyk bilen hem özüňizi amatly ýagdaýda peýdalanıp bilersiňiz. Mundan başga da dünýä ulaw hyzmatlary müşterileriniň islegine görä daşar ýurtlardan lukman hünärmenleri çagyryş hyzmatlaryny höderleýär. Daşar ýurt internet ulgamyndan sewda etmek, Amerikanyň Birleşen Ştatlaryndan, Hytaý Halk Respublikasyndan, Türkiýeden onlaýn sewda etmek halaýaňyzmy? Haretlary satyn almak we öýüňize çenli eltip bermek hyzmatyny dünýä ulaw hyzmatlaryna ynanyň. Bu hojalyk jemgyýeti Turkish Cargo, Asia, Afrika, Sky Express kompaniýalarynyň resmi agenty bolup durýar. Dünýä ulaw hyzmatlar bu meşhur kompaniýalar bilen hyzmatdaş bolup, dürli görnüşli, kiçik gowrumly ýükleri we resmi namalary 230 ýurda eltip bermek hyzmatlaryny amala aşyrýar. Kompaniýa bilen habarlaşmak isleýän bolsaňyz, gerek maglumatlar siziň ekranyňyzda. Dünýä ulaw hyzmatlary hemişe siziň hyzmatyňyzda.